Gepleýär Azatlyk radiosi. Habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. 13-nji ýylyny Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň ýylyň 5 aýynyň jemlerine bagyşlanan göçme mejlisinde Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministri Döwran Bayramow wezipesinden boşadyldy. Soňky döwürde iň kän jalan ministrleriň biri İskender Mülükow bolsa harby çyny beýgeldirdi. Elbetde Bayramow hem 2017-nji ýylda 3 kän berildi. Şeýle de Bayramow şu ýylyň maýynyna gulluk gorçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmänligi, kadrlar saýlap almakda we ýerine goýmakda goýberen kemçilikler üçin berk känçkemde soňky duýduruş berildi. Bayramow mahkemanyň başlyklygyna 2016-njy ýylyň martynda bellendi. Emma bu gedek Türkmenistanyň güýç guruluşlarynyň işine bildirilen nägilelik we nowatda kadr çalışmalary dollaryň Garabağlardaky bahalarynyň rekord derejelere ýeten we soňra bir petelen wagtynyň ýa-ýanyna gabat geldi. Habarlardan ma'lum bolşuna göre İskender Mülükow 2017-nji ýylda may aýyna turan korrupsiýa galmagalyndan soň we şu ýylyň dowamynda işde goýberen kemçilikler üçin bir näçe berk känçkemde soňky duýduruş berildi. Şeýle de geçen ýyl onuň Odolky baş prokuror Haliýewiň ýagdaýyna düşmellik üçin saglyk ýagdaýyny tutarg edip işden çekilmäge synansanyk. Emma prezidentiň onuň ardasyny kabul etmänligi barada habarlar çykdy. Emma resmi Aşgabat bu maglumatlary ne tasdiklady, ne de redetdi. Şol wagtda Azatlygyň anamdar çeşmesi Mülükow prezidentiň ýakyn töweregini berk gollawnyň bardygyny habar berýär. TDK-nyň maglumatyna görä Döwran Bayramow işde goýberen düýpli kemçilikler üçin Milli Howpsuzlyk ministriniň wezipesinden boşadyldy. Emma resmi habarda bu diýilen düýpli kemçilikler aýdynlaşdyrylmaýar. Şeýle de polisiýanyň general mayor munnyň ençime käýinç berilen İskender Mülükow we polisiýanyň general leytenanty çynynyň haýsy hyzmatlar üçin berilenini aýdylmaýar. Berdimuhammedow Bayramowdan mahkemanyň 4 ministrini işden boşatdy. Olaryň soňkysy Güýçgerli Hojaberdiýew 2016-njy ýylyň martynda saglyk ýagdaýlary sebäpli wezipesinden boşadyldy. Bayramowdan soň Milli Howpsuzlyk ministri wezipesinde Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary gorunmak ministri bolup işleýän general polkownik Ýaýlym Berdiýew bellenildi. Berdiýew Milli Howpsuzlyk ministrligine odal 2011-2015-nji ýyllar aralygynda hem ýol başçylyk edipdi. Berdimuhammedow Bayramow Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisinde beren hasabatyny dinläp, bu edaranyň öňünde goýulan wezipeleriň ýerine ýetirilmeginiň köp babatda işgärleriň syýasy, hünär we hukuk taýýarlygyna baglylygyny aýtdy. Mejlisiň dowamyny güýç guruluşlarynyň başga da bir näçe ýol başçysy çalşyryldy. Mahkemanyň başlygy wezipesinde bellenen Berdiýewiň ornuny gorunmak ministri edilip, ol döwlet serhet gullugynyň başlygy, serhet goşunlarynyň serkerde başçysy bolan Begenç Günnowdy bellenildi. Döwlet serhet gullugynyň we serhet goşunlarynyň ýol başçylygyna bolsa polkownik Şadurdy Durduýew bellenildi. Geçen ýyl prezident serhet goşunlaryny ýol başçylyk edýän general mayor Begenç Günnowdyň harby derejesini polkownik derejesine çenli petletdi we Azatlygyň anamdar çeşmesiniň maglumatyna görä bu temmi iýul aýynyň ortalarynda türkmen topragyna sümp girenlik aýdylýan terrorçylar bilen baglylykda berildi. Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Garabağlardaky dowul käbir telekeçileriň, bankirleriň hatda Milli Howpsuzlygyň käbir işgärleriniň başyna ýetjegi meňdeýär. Türkmenistanyň Garabağlarlaryna dollaryň manada bolan ynjyk gatnaşygynyň fonuna Aşgabatda döwlet manadyny daşary ýurt valyutasyna bir kanun konvertasiýa etmekde aýyplanyp käbir telekeçiler, bank işgärleri saklanyny we hatda ila tarapynda eldegirmesiz hasaplanýan Milli Howpsuzlyk gullugynyň käbir işgärleri hem jogapkärçiligi çekiljegi meňdeýär. Bu barada Azatlygyň hökümete ýakyn çeşmesi habar berdi. Ma'lum bolşýaly düýün 13-nji ýylyny prezident Berdimuhammedowyň başlygyna geçirilen Döwlet Howpsuzlyk Keňeşine ýurdun güýç guruluklarynyň guramaçylyk işlerine garalyp kadr çalşygy geçirildi. Şolaryň hataryny Milli Howpsuzlyk ministri wezipeden boşadyldy. Aşgabatda onun gowrak telekeçi 20-den gowrak bank pudowynyň işgärleri döwlet manadyny daşary ýurt valyutasyna bir kanun konvertasiýa etmekde aýyplanyp saklandy. Bu çäreleri beýleki tutuklardan tapawutlandyrýan ýagdaý bu gedek maliýe pudowyny gödäwçilik edýän howpsuzlyk gullugynyň işgärleri hem jogapkärçiligi çekiljegi meňdeýär. Diýip ýagdaýlardan habarly çeşme belledi. Çeşme howpsuzlyk gullugynyň maliýe pudowyny gödäwçilik edýän bölümlerine soňky ýagdaýlar baradaky gurruňy dowam edip şeýledidi. Olaryň hataryny Merkezi Bankyň we Ykdysadyýet Ministrliginiň howpsuzlyk gullugyna gödäwçilik bölüminiň başlygy Şamrat Rejepow telekeçilere ýytyýarnama we degişli ruhsatnamalaryň berilmegine gödäwçilik edýän bölümiň başlygy Anaverdi Rahimow daglary agzap geçdi bolar.
Ýagdaýdan habarly hökümeti ýakyn çeşmeýäniň maglumatlaryna görä, howpsuzlygyň işgärlerine de barıp ýetenligi öňe sürilýän tutlugyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň 3 orunmasarynyň wezipeden aýrylmagynyň ýygynyny gabat gelmegi, dollar ýetmezçiliginiň töweregindäki kynçylyklaryň agdalan adamlara ýüklenmek ähtimallygyna alamatdyr. Geçen hepde Milli Howpsuzlyk Ministrligine Öwed Hydyrow, Maksat Garaýew we Döwlet Baýmuradow merkezi dolandyryş idarasynyň uzaklaşdyrylyp başga bölümlere geçirildi. Bu bolsa Mulikowyň işde göwüren kemçilikleri üçin ýyly ýylyna 3 gedek berk käýinç almagynyň ýygynyny gabat geldi, diýip çeşme güýç idaralarynyň arasyndaky bassaşlygy ýaňdytdy. Azatlygyň paýtagtdaky ikinji çeşmeti dollaryň gara bazardaky sowdasyny soňky 10-15 günüň içinde dören böwşeňleme barada gurrun berdi. Gaý harasatdan öňkü ümsümlige meňdeýän gara bazardaky dollar torgunşugy çeşmäniň sözlerine görä ýörüýti gurluklaryň işgärleriniň gara bazara aralaşyp, dollar dellallarynyň alyp satýan valyutalarynyň sakasyny göz başyna anyklamak kynançyklary bilen utgaşdy. Ýatlasak 4-nji ýylyň Azatlygyň Türkmenistanyň habarçylary ýurdun demirgadygyny gara bazarda 1 dollaryň bahasynyň 29 manada ýetenigini paýtagtdy. Bu narhyň tas 25-e golaýlanyny habar beripdi. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysy 14-nji ýylyny gara bazarda soňky günlerde haýallan dollar sowdasynyň tendensiýalary barada gurrun berdi. Aýyň 11-ni günüň ikinji ýarmyndan başlap dollar sowdasy tas ýatyp galdy diýen ýaly. Ila tarapynda dollaryň uly mukdardaky lomoý sowdasyny edýänler ýa-da dollardan para alyp öz öýüne ýa-da başga ýerlerde gizlänler ele düşüpdir diýen gurrunlar tutuş ýurda ýaýrady. Bu gurrunlaryň fonuny bazarlarda raýat teşiginde ýörüýti gurluklaryň işgärleriniň aýlanýanlygy, olaryň dollar sowdasyny edýänleri mümkin gadar ele salyp özlerine kimin howundarlyk edýänligini hemde nähili ýollar bilen beýle dollary manada alyp satýanlyklary dogrusynda maglumat toplaýanlygy barada gurrunlar peýda boldy. Munyň netijesinde gözleri gorkan adamlar sowda etmesini goýdular diýip olaýtdy. Azatlygyň paýtagtly habarçysy halk arasynda ýörüýti gurluklaryň öz işgärleriniň öýlerinden millionlap dollarlaryň tapylanlygy barada gurrunlaryň ýaýranlygyny habar berdi. Ol ýurdun bank ulgamyna işleýän anonim çeşmelerine salgylanyp banklarda alınıp barlayan derňewler barada da maglumat berdi. Käbir banklaryň valyuta bölümlerine ýan barlyklaryň başlananyny hakynda bankda işleýän tanışlarymyz elbetde atlandyrylmadyk şertini gurrun berýärler. Düýünden öňünden başlap banklaryň valyuta bölümlerine kime dollar nagd berilipdir, näme esasynda berilipdir, dollaryň gowy maýasy banklarda dogry saklanýarmy we şuňa meňzeşler barada barlygy geçirilýär diýip habarçy bellidi. Dünkü Howpsuzlyk Mejlisinde şu zatlary aýdynlyk girdiler öýdüp adamlar juda sabarsızlyk bilen garaşdylar. Iň bolmany nämeleriň bolup geçenligini umumy sözler bilen beýan ediler öýtdiler. Ýöne ol diýilýänler bolmady. Diňe Howpsuzlyk ministri işden aýryldy. Onuň harby çyny peteldildi. Ýöne ila tarasyna akmyşmyşlar welin dowam edýär diýip paýtagtly habarçy ýerli ýaşaýjylaryň ençemesine talgylanyp gurrun berdi. Gepliýär Azatlyk radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. 14-nji ýylda Ortiýetde futbol boýunça 21-nji dünýä çempionaty başlanýar. Moskwanyň täzelenen 80 000 adamlyk Lujniki stadionunda Ortiýet Saudia Arabistany bilen bäsleşýär. Iri halkara sport şäheriniň açylış tabarasy Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putiniň we dünýä ýurtlarynyň liderleriniň ençemesiniň gatnaşmagynda geçirilýär. Bir aýdan gowrak wagtyň dowamında Ortiýetiň 11 şäheriniň jemi 12 sany stadionunda geçiriljek çempionaty 32 sany komanda şol sanda 2014-nji ýylyň dünýä çempiony Germaniýa gatnaşar. 32 günüň dowamında 64 sany oýun geçirilir. Resmi maglumatlara görä Ortiýet futbol boýunça dünýä çempionatyny guramalaşdyrmak üçin 13 milliard dollar çemeti pul sarp edipdir. Dünýä çempionaty adatça tomoşaçylaryň arasynda beýleki halkara ýarışlarynyň has köp gyzyklanma döredýär. Bu sport
sport çäresi Moskwanyň öz-özüni halkara derejesinde barha üzgünleşdirýän we birnäçe halkara krizislerindäki rol üçin sanksiýalara täzebar bolýan döwründe amalaşdyrylýar. Moskwanyň günbatar ýurtlary bilen gatnaşyklary Orsiýatyň Ukrainadaky ýagdaýlara goşulmak, beýleki ýurtlaryň saýlaw proseslerine guman edilýän täsiri we Angliýada öňkü gizliň agenti hem onuň gyzyny zäherlemek ýaly aýplamalaryň daşynda dartgynly bolmagynda galýar. Üstesine Orsiýatyň Birleşen Ştatlaryň 2016-njy ýylyň saýlaw prosesine täsir etirmäge guman edilýän finansygy Moskwanyň soğuk urşundan bärki döwürde günbatar bilen gatnaşyklarynyň iň yaramaz ýagdaýa gelmegine sebäp boldy. Londonyň Orsiýaty öňkü gizliň agent Sergey Skripal we onuň gyzyny Salisbury şäherinde zäherlemäge finanşmakda aýplamagynyň netijesinde Büyük Britaniýanyň padşah maşgalaty we Britaniýa hökümetiniň agdalary dünýä çempionatyna gatnaşmaýar. Muňa garamazdan Orsiýetde geçýän ýaraşy boykot etmek hakynda Britaniýanyň we Gündöwür Ýewropa ýurtlarynyň käbiri tarapyndan edilen teklip başa barmady. Orsiýetli guramaçylar dünýä çempionatynyň açylyş dawrasyna 20 çemesi ýurdun baş tutanynyň gatnaşmagyna garaşylýanlygyny aýtdylar. Munyň öňe adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch guramasy dünýä liderlerine ýüzlenip Orsiýatyň Siriýadaky wagşyçylyklaryna protest hökmünde çempionatyň açylyş dawrasyny boykot etmäge çagyrypdy. Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putin 2018-nji ýylyň dünýä çempionatynyň açylyş dawrasynyň bir gün öňü sirasynda futbol boýunça dünýä guramasy FIFA-nyň sporty siýasatdan aýra saklaýanlygy üçin özüniň minnetdardygyny aýdypdy. Biz FIFA-nyň sportyň siýasatdan daşta bolmagyna degişli prinsipiniň adalatlydygyny nyktamakçy diýip Putin belledi. Futbol boýunça dünýä çempionatynda ýeňici bolmagy dalaş edýänleriň ilkinji hatarynda Germaniýa, Braziliýa, Portugaliýa, Argentina we Fransiýa görkezilýär. Geçmişte Braziliýa dünýä çempionu adyna 5 gezek eýe bolupdy. Germaniýa 4 gezek. Futbol boýunça indiki dünýä çempionatlary 2022-nji ýylyň noýabr-dekabr aýlarynda Katarda we 2016-njy ýylda bolsa 3 ýurtda Birleşen Ştatlarda, Meksikada we Kanadada geçirilir. Gepler Azatlyk Radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylova gepleşiklerimi dowam etdirýär. Mar welaýatynyň ekin meýdanlarynda buğday örülýär. Emma etraplaryň ýaşaýjylarynyň un çörek yetmeçiliginiň uzalkysynyň hem artýandygyny görse bolýar. Bu ýyl buğday öreği Mar welaýatynda 6-njy ýyldan başlanmaly diýilip, döwlet ýol başçysy tarapyndan görkezme berilen bolsa-da, ýöletin etrapynyň käbir daýhan birleşiklerinde eýýän maý aýynyň 20-sinden başlap heniz bişip ýetişmedik gök buğday örup başladylar diýip, ýöletin etrapynyň öz adynyň efirde tutulmalygyny soran ýaşaýjy Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Onuň aýtmagyna görä etrabyň jogapkar ýolbaşçylary buğday eklen meýdanlary buğdaýdan bahymrak goşadyp, onuň ýerine pata ekmekligi planlaşdyrypdyrlar. Täbäbi bu ýyl suw ýetmeçiligi täbäpli kärendiçileriň köpütiniň ýerlerine pata ekilmän galdy. Etrabyň çäginden geçýän Murgat derýasynyň maý aýyndaky güýçli ýagan ýaglar täbäpli til tuwlarynyň dolmagy bilen Giçki bolsa-da patadan adola qatyl alyp boljana umyt baglayan emeldarlar ekin meýdanlaryny buğdaýdan boşadyp, onuň ýerine pat ekmegi planlaşdyrypdyrlar. Öňü soňy bu ýyl buğdaýdan gerekçe qatyl alyp bolmaýar. Wagtynda ýagan az ýagyp, ýaplardan hem gerekçe suw içip ýetişmedik buğdaýlarda gerekçe qatyl ýok diýip, heniz barja qatylyň hem bişip ýetişmegine garaşman buğdaýy göklüne ordular diýip ýaşaýjy aýdýar. Göklüne orlan buğdaýlar soňra heňläp, ondan öndürilen unlar hem hatda mal imlerine hem yaramsaz bolýar. Emma emeldarlar hiç bir zat üçin jogapkärçilik duýmaýarlar. Edenetlik bilen daýhalaryň hiç bir girdejeti galmagyna täbäp bolýarlar. Häzirki buğday öreği döwründe kombaynlara video kameralar hem oturdulyp, etraplaryň ähli jogapkär emeldarlary, häkimliklerin işgärlerinden prokuratura, qadet işgärlerinden düzülen toparlar buğday öreğine berip gödöçilik edýärler. Şeýle edenleri bilen bitmedi qatyl öz-özünden köpeler diýip, pikir edýärmikäler diýip ýöletin etrabynyň öz adynyň efirde tutulmalygyny toran ýaşaýjy Azatlyk Radiosu bilen töhbetdeşlikde aýdýar.
Ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä kombaýnlar buğday meýdanlarynyň içinden geçip gidýärler. Onuň ýerinde diňe tozan görünýär. Kombaýnlaryň çelegine buğday düşýärmi ýa ýok, onu hatda kärinde ýedi hem dolu görüp ýetişmeýär. Kä halatlarda kärinde çörüniň ýetişdiren buğdaýynyň orulýandygynyň hem habarsyz galýar. Şeýle toparyň gödäwçiligi bilen orulýan buğdaýyň belli bir bölegi hem ekin meýdanlarynyň gyralaryna dökülýär. Täze kombaýnlaryň käbirleriniň enjamlary buğday üçin däl de mekkejewen üçin niýetlenen enjamlar. Ol enjamlardan buğday dökülüp zaýa bolýar. Emma bu zaýaçylyklar üçin hem hiç bir emeldar jogapkärçilik çekmeýär. Olaryň bar bileni biteni, aşdaýhallar taýýar hadyldan özüne bir zat alaýmadylar diýip gödäwçiligi güýçlendirýärler diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Buğdaýyň orulup başlanandygyna eýem 3 hepde wagt geçen bolsa-da, ýöletini ýetiräniň 10 çörek etmekçiliginiň kötenýän ilatynyň durmuşynda hiç bir gowlugyň ýokdugyny görmek bolýar. Baýra jogatynyň ýaşaýjylary iýun aýynyň ortasynda maý aýy üçin berilmeli un normasyny bütün maýa çörek oturduk. Gurbumyzyň çatdygyndan gymmat we halkada ondan satyn almaga mejbur boldyk. Onu hem her gün satyn almaga ferişdämiz bolmady. Indi iýun aýynyň normasyny haçan alyp biljegimiz belli däl diýip baýra jogatynyň ýaşaýjylary berenýärler. Döwlete degişli çörek dukanlarynda bolsa bir ele 2 buganka çörek berilýär. Onu hem o yerlerinden etrap merkezine gidip aljak bolsaň ýol kireýi bilen çöregiň bahasy hem gazak ununy satyn alanyň ardan düşmeýär diýip etrap häkimlikleriniň hiç bir zada gödäwçilik etmeýändiklerini, ilata aýda adam başyna 5 kilogramdan berilýän un normasyny hem kösenmän almaklar üçin gödäwçilik etmeýändiklerini hem ýaşaýjylar aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. İstanbulda ýok bolan türkmen migranty Zenana howsar gözlenýär. Sosial mediada Türkmenistany migrantlaryň ýaýradýan bildirişlerine İstanbulda ýok bolan daşowly migrant Zenana howsar gözlenýändigi habar berilýär. We merhumyň Türkmenistanyň biometriki bolmaýan köne pasporty bilen Türk keselhanasy tarapyndan berilen ölüm habarnamasy halk köpçüligine görkezilýär. İstanbulun Medeniýet Uniwersitetiniň Göztepe Ilmy Barlyk keselhanasy tarapyndan taýýarlanan ölüm habarnamasyna 1968-nji ýylda dowulan Kılıç we Maral adly Türkmenistanyň raýaty Daşowul vilayatynyň ýaşaýjysynyň 12-nji iýuny aradan çykanlygy we Türkiýede kanuny ýagdaýynyň bolmanlygy beýan edilýär. Resmi namada türkmen migranty Zenanyň ölüm sebäbiniň ýokunç kesel sebäpli bolmanlygy üçin bedeniniň hem barlygdan geçirilmän morgo iýerlenligi ýazylypdyr. Azatlyk radiosu merhum türkmen migrantyň ykbaly bilen gyzyklanyp İstanbulun Medeniýet Uniwersitetiniň Göztepe Ilmy Barlyk keselhanasyndan maglumat almaga synaşdy. Telefonda böyle bilgiler veremiyoruz. Kusura bakmayın o yüzden. Emma keselhananyň işgärleri telefonno merhumlar barada hiç kime jikmejik maglumatyň berilmeýändigini, diňe howsarlar ýüz tutanly olara şeýle maglumatyň berilýändigini aýtdylar. Ýok bolan Daşowul Zenanyň bir öýde bile ýaşan owadoşynyň Azatlyk radiosynyň İstanbuldaky çeşmesine aýtmagyna görä, merhum owul 2 gezek damarlaryny açdyran ekeni. Biz 3 türkmen bolup bir kwartirada ýaşaýardyk. Owadoşym ýürek damar keselinden ejir çekýärdi. Ol restoranda işleýärdi. Şol gün ol eli ýüzü göwgören ýagdaýda bitap düşüp restorandan öýe zordan özüni oklady. Biz oň ýagdaýyny owulana milýanlygymyz üçin derrew tiz kömek çağırdyk we oň ýany bilen öýdäki 3-nji jogram keselhana gitdi. Keselhana baran madyny onu derrew reanimasiýa bölümine kabul edipdirler. Ýöne gynansaňam aradan ýarym saatdan geçmänke oň ölüm habaryny berdiler. Soň merhumyň İstanbulda işläp ýören daşowly garyndaşlaryna derrew maglumat berdik diýip ýok bolan zähmet migrantynyň jograsy gurrun berýär. Türkmenistanyň konsullugy Türkiýede aradan çykanlaryň öýüne iýermegine kömek edýär diýdiler. Biz merhum migrant Zenanyň ejesiniň aýallygyny ýagny daýdasy bilen Türkmenistanyň İstanbuldaky konsullugyna gidip ýüz tutduk. Emma türkmen
Türkmen konsulluğuna bize hiç hili cevap bermediler. Keselhananyň morgy 43 güniň dowamynda merhumy almasaňyz İstanbuldaky howsarsızlar gonamçylygyny özümiz äkidip jaýlar diýdiler. İstanbulda ýok bolýan türkmen zähmet migrantlaryny öýüne iýermek üçin 8 000 bilen 12 000 Amerikan dollarynyň arasynda pul soralýar. Häzir on howsarlarynyň şeýle pulu töläp biljek ýagdaý ýok. Onsoňam türkmen konsulluğu talap edilýän pulu tölemen halatynda merhumy morgdan çykaryp öýüne äkitmek üçin gerek bolan resmi namany taýýarlap bermeýär. Sosial mediadaky bildirişlerde şoň üçinem howsar gözlenýär diýip kömek sorap ýazyldy. Diýip daşogly merhum zähmet migrantynyň oboda şorasy sözleriniň üstüne ýetirýär. Sözü jemlesek Azatlyk Radiosu degişli türkmen resmiýetlerinden nähilidir bir kommentariýa alyp bilmedi. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Häkimiýetler günäsi geçilen adamlara bir näçe ýyllap ýazykly garaýar. Türkmenistanyň döwlet derejesinde günäsi geçilip tutuklukdan boşadylýan benniýleriň azatlykda işsiz kötenýändigini, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli azatlykda atsyl çykyş edýän habarçymyz 14-nji iýunda habar berdi. Onuň sözlerine görä ýurt başlygyny derejesinde günäsi geçilen benniýleriň iş bilen üpçün edilmegi boýunça değişli resmiýlere tawşyryk berilse de ýokardan berilen görkezmeler iş ýüzünde durmuşa geçirilmeýär. Azatlyga çykan raýatlary prezident il hatary bolar ýaly iş bilen üpçün etmek barada değişli organ işgärlerini we ýerlerdäki häkimleri tawşyryk berýär. Emma prezidentiň dilden beren tawşyryklary daşowuzda ýöremeýär diýip habarçy türmeden boşan raýatlaryň dogan garandaşlaryna salgylanyp gurrun berdi. Onuň sözlerine görä häkimiýetler türmeden boşan benniýleriň iş üpçünçiligine ýardam bermekden geçen hatta olaryň döwlet idarasyny işleýän dogan garandaşlaryny da işden boşatmak üçin tagalla edýärler. İş bilen üpçün etmek beýlede dursun etraplardaky emeldarlar we güç gurluklary dogan garandaşlary türmäge düşen adamlary olaryň ýakynlarynyň jogapkärçiligi çekilendigini bahanalap işden boşadýarlar. Olaryň işe girmekçi bolýan dogan garandaşlaryny aslada işe almaýarlar diýip habarçy berdi. Bir adam maşgalada türmäge düşen bolsa şol maşgalanyň 3 arka niýetli garadonly edilip, döwleti degişli hiç bir büdjet edarasyna işe alınmaýar diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. 5 ýyl mundan ozal günäsi geçilen bir Türkmenistan raýatyň iş meselesine duçar bolan kynçylyklary barada gurrungy dowam eden habarçy azatlyga çykan öňkü benniýiniň geçen döwrüň dowamyny iş bilen üpçün edilmeýändigini anyk misallara salgylanyp gurrun berdi. Ýylanlynyň etrap merkezine ýaşaýan Şafkatyň türmeden boşandygyna 5 ýyldanam köp wagt geçende bolsa etravyň polisiýa işgärleri oňa aly göz bilen seredýärler. Ol vilayatyň çägirine edilen haýsydyr bir jinayet iş üçin özüniň sorugy çekilip haýbat atylýanyny aýdyp şikaýet edýär diýip habarçy Şafkat bilen geçiren söhbetleşigini salgylanyp gurrun berdi. Azatlygyň habarçysy Şafkatyň iş gözlegini häkimiýetler bilen geçiren duşugyna bolan wakalar barada gurrun berdi. Şafkat häkimiýetlerden iş sorap olary arzy bilen ýüz tutununy degişli häkimligiň jogapkär wekili onuň üstüne gyýryp haýbat atýar. Hatta Şafkata hut agdalyan arzy sebäpli duzak gurulyp 30 gece gündüz deslapky tutuşana uğradylýar. Şafkat prezidentiň azatlyga çykan köni benniýleriň iş üpçünçiligi boýunça häkimiýetlere beren tawşyryklaryny arkaýyn bolup häkimlige iş sorap arz edýär. Maňa iň bolmany ýarym stavka iş beriň diýip ol häkimlikden soraýar. Degişli häkimligiň işgärleri iş bilen üpçün etmek beýlede dursun, hatta onuň üstüne gyýgyryp, entek türmäge düşmedik arasy adamlarymyza iş taplanok sen nagy näme diýerler. Agdalyan gurrun döşlükden soň etrawyň polisiýasy onu hamana bir aýal maşgalany paýyş söz bilen kemsitmekde aýyplap 30 gece gündüz deslapky tutulukda saklaýar. Şeýle-de habarçynyň maglumatlaryna görä türmeden boşanlar 2 ýylyň dowamyny hepdede 2 sapar ýaşaýan ýerlerindäki polisiýa bölümlerinde geçirilýän ýygnaklara gatnaşmagy mejbur edilýärler. Şol bir wagtyň özünde azatlygyň habarçysy günäsi geçilip azatlyga göý berilýän adamlaryň ýakyn dogan garandaşlaryna salgylanyp beren maglumatyny günä geçişlik bilen bagly ýüze çykýan paraxorluk barada da habar berdi. Gadyr gejesi münasibetli şeýle-de beýleki bayramçylyklarda ýüzlerçe iş kesilen tutuklaryň günäsi geçilip öýlerine uğradylýar.
Indi bu günä geçişlik üçin $5.000 möçberine para sorulýar diýip Azatlygyň habarçysy sözüni jemledi. Degişli resmiler öňe sürilýän ýagdaýlar boýunça kommentariýa bermeýärler. Ýöne ýurdun döwlet ýetkiligindäki köpçüliklerin media ferişdelerine günäsi geçilýänleri iş bilen üpçün etmek barada prezidentiň berýän tapşyryklary ýygyderli gaýtalanýar.